Hormatly watandaşlar. 11 fevrallyky taryhy futbol oýunyny petekler EM online satywda. Olar satyn almak üçin iň amatly we döwrebap şertler döredildi. Munyň üçin Aşgabat şäher hekimliginiň aşgabat.gov.tm saýtyna ýa-da sanly şäher mobil goşunlysyna girmeli. Ilki bilen telefon bilgiňiz arkaly ulgamda hasap alışdan geçmeli. Soňra stadionyň interaktiv kartasyndan isleg bildirilýän orunlar saýlamaly. Orunlar saýlanandan soň pasport maglumatlaryny girmeli. 16 ýaşdan kiçik çağlar üçin bolsa dogry şakyndaky şakadatnamanyň maglumatlaryny görkezmeli. Şeýle hem her bir petek eýesiniň sanly suratyny ulgamy ýüklemek hökmandy. Ulgamda hasaba duran her bir adama 5 tane petek satyn almak mümkinçiligi göredilendir. Төлegi Türkmenistanyň islenlik bank karty arkaly amala aşypmaly. Telefonnaky petekler stadiona gelengede siziň ýüklen suratyňyz we pasport maglumatyňyz bilen deňeşdirler. Durmuşyňyzdaky ýatdan çykmajak waka boljak futbol duşşugyna petegiňiz indi siziň telefonuňyzda. Arkada futbol toparmady hemmämiz agdy berlikde gollany.